Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 19 sentýabrda New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisine çykyş edýär. Günüň ikinji ýarymynda Merkezi Aziýa ABC döwlet başçylarynyň C5 goşmak bir görnüşindäki duşugyna gatnaşýar. Sammitiň öň ýany insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy ABŞ-nyň prezidenti Joe Biden'y duşugyň dowamyna Sewitdäki insan hukuklarynyň meselelerini gün tertibine getirmäge çagyrdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisiniň öz işine başlanan ilkinji gününde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow çykyş edýän liderleriň sanyny 13-nji oruny, Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiň çykyşynyň öň ýany Milletler Guramasynyň minberine söz söyler. Türkmen medeniýetyne görä Berdimuhammedow öz çykyşyny dünýäde parahatçylygyň we howpsuzlygyň üpçün edilmegini, BMG-nyň durnukly ösüş maksatlaryna ýetilmegini, şol sany energetika, ulug ekologiýa howanyň üýtgemegi, insanperwer ugryýaly möhüm ulgamlarda halkara hyzmatdaşlygyň berkidilmegine gönükdirilen täze başlangyçlary öňe sürýär. Berdimuhammedow günüň ikinji ýarymyna başanyň Birleşen Milletler Guramasynyň missiýasyna Merkezi Aziýanyň 5 ýurdunyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň hemde Türkmenistanyň döwlet başçylarynyň ABŞ-nyň prezidenti bilen geçirýän C5 goşmak bir görnüşindäki duşugyna gatnaşýar. Bu duşuk bilen ABŞ-nyň iş başyndaky prezidenti Merkezi Aziýa ýurtlarynyň liderleri bilen ilkinji gedek duşuşýar. Bu ilkinji gedek geçirilýän prezident sammiti bolup ýolbaşçylary Sewit howpsuzlygynyň söwda we ara gatnaşyga, howanyň üýtgemegini, dolandyrşy we kanunyň hökmrawanlygyny gowlandyrmaga gönükdirilen özgertmeler içinde aralykda bir topar meseleni ara alyp maslahatlaşmagy mümkinçilik berer. Diýip Aktamyň howpsuzlyk geňeşçisi Jake Sullivan sammitiň öň ýany 18-nji sentýabrda jurnalistler üçin geçirilen medeniýet ýygynyny aýtdy. New York'ta ýerleşen insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy sammitiň öňe tyrasyna çap eden beýanatyna ABŞ-nyň prezidenti Joe Biden'y Sewit liderleri bilen geçirecek duşugyny insan hukuklarynyň meselelerini gozgamaga çagyrdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden şeýşenbe güni 19 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň çäginde 5 Merkezi Aziýa lideri bilen meýilleşdirilen gepleşikleriň merkezinde insan hukuklaryny goýmaly diýip Human Rights Watch aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjylar Russiýanyň Ukraina çözmegi bilen strategik taýdan ähmiýetli bolan ferişdeleri baýsewite gaýtadan ünes gönükdirilýän mahaly Biden'y bu ýagdaýyň adam hukuklary bilen baglanyşykly derwaýs meseleleriň öňüne geçmegine ruhsat bermedlige çagyrdy. Russiýanyň Ukrainadaky urşuny möwjütmeginiň ideýany Birleşen Ştatlar we Ýewropa bileşigi Merkezi Aziýa bilen gatnaşyklary berkitmäge synanşýan mahaly olar kanunyň hökmrawanlygynyň hemde adam hukuklarynyň esasy ülgüleri babatda kepillikleri gözlemeli diýip Human Rights Watch aýtdy. Türkmen prezidentiniň New York'a malaşýan iş tapary 17 sentýabrda başlady. Döwlet medeniýetyne görä prezident iş taparynyň çäklerini 18 sentýabrda New York wagty bilen günüň ikinji ýarymynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres bilen duşuşdy. Pikir alışmalaryň barşyna Türkmenistanyň öňüň bitaraplyk ýörelgelerinden ugur almak bilen Sewitiň we tutuş dünýäniň halklarynyň awdançylygyny üpçün etmäge gönükdirilen daşary syýasy ugry amala aşyrýanlygy notal diýip TDH ýazýar. Şeýle-de Berdimuhammedow duşanma güni bütün dünýä Sewda Guramasynyň baş direktori Ngozi Okonjo-Iweala bilen duşuşdy. Türkmenistan bütün dünýä Sewda Guramasyna goşulmak tygallalarynyň çäklerini 2020-nji ýylda bu guramadan synçy derejesini, 2022-nji ýylda işçiň synçy derejesini aldy. Döwlet medeniýetyne görä prezident Berdimuhammedow şol gün New York'ta Ýewropa Bileşiginiň başlygy Charles Michel bilen duşuşup gatnaşyklaryň esasy ugurlary we bar bolan köp ugurly mümkinçilikler babatda hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmegiň geljegi barada pikir alışdy. Türkmenistanyň Newiti gaýtadan işleýän iri kärhanalarynyň ýerleşýän Sewitinde ýangyç gytçylygy ýene ýitileşdi. Balkan welaýatynda emele gelen dizel gytçylygy bu gedek Türkmenistana gelýän ýa-da ýurduň çäginden üstaşyr geçýän daşary ýurt ýükloglaryna ýiti täsir etdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 19 sentýabrda Sewitden maglumat berdiler. Türkmenbaşy şäheriniň golaýynda Aktaş şähersindäki 75 belgili ýalňyç bekidiniň ýanynda ýüze golaý daşary ýurt Solsandy Rus we Kazak ýük uloglary hatara düzüldi. Garaboğaz, öňkü Bektaş gümrük nokudundan geçip ýurduň çägine gelen bu uloglar dizel etmezçiligi sebäpli
iki ünnäp garasmaly boldular. Dip habarçymyz aýtdy. Daşary ýurt ýükloglarynyň sürüjileriniň ençemesi özleriniň azyndan 2-3 günni ýitirendiklerini aýdyp, bekedin ýol başçysyna protest hem bildirdi. Ýagdaýlardan habarly çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, bu nägilelikden soň 17 sentýabrda ulaglaryň sürüjilerine meseläniň çözüdi üçin öz ýurtlarynyň Aşgabatdaky ilçihanalary bilen habarlaşmak maslahat berildi. Sürüjilere ilçihanalaryň türkmen Newitgaz ýol başçylaryna haýyş bilen ýüzlenmelidigi. Şondan soňra her bir ulagy 0,8 tonna dizel almagy ruhsat beriljekdigi hem aýdyldy diýip çeşmämiz gürrüň berdi. Bu wakadan soň 19 sentýabrda Irden daşary ýurt ýükloglarynyň sürüjileri dizel ýanyjy bilen üpjün edilip başlandy. Çeşmämiz duşanbe güni ýagny 18 sentýabrda bekedin başlygynyň wezipeden boşadylandygyny, häkimligiň onu wagtynda ýagdaýy düşündirmezlikde aýyplandygyny hem aýtdy. Etrap häkimligi tarapyndan ýalňyç guýan bekede ýürüti isgärlerin topary iýerildi. Suundan baslap bekedin isgärlerine ýalňyç guýujy kolonkalaryň ýanyna barmak hem gadagan edildi. Seýlede bu beketde häzirlikçe dizel ýanyjyny diňe daşary ýurt ýük ulaglaryna satmaly edildi. Dip çeşmämiz bellidi. Häkimetler dizel gytçylygy bilen bagly dören bu ýagdaý we onuň sebäpleri barada sürüjilere açaçan düşündürüş bermediler. Adatlyk baýdylanlar barada etrap häkimliginden we Türkmennewit önümleri baş müdürlüginden kommentari hem alyp bilmedi. Ýöne habarçymyz Sewitde dizel ýanyjynyň gytçylygy bilen bagly ýagdaýyň indi tas 3 ýyl bäri dowam edýändigini, şol bir wagtda bu ýanyjy gara wagtlarda açaçan we yeňillik bilen satyn alyp bolýandygyny hem habar berýär. Türkmenbaşyda sürüjiler gara wagtlardan 50 litr dizeli 150 manada satyn alýarlar. Arkasy bar adamlaryň ýakynlary tarapyndan satylýan bu dizel ýanyjy hatda hojalyklary ýetilip berilýär. Olar her 100 litr üçin goşmaça 40 manat ýol pul alýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz gürrüň berdi. Türkmenbaşyda Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy ýerleşýär. Häkimetler bu toplumyň Newiti gaýtadan işlemekde dünýäniň öňde barjy kärhanalarynyň biridigini we onuň öndürýän Newit we Newit hime önümleriniň Ýewropa, Aziýa, ýakyn gündogor döwletlerine eksport edilýändigini aýdýarlar. Muňa garamazdan bu toplumyň ýerleşýän Sewitinde we ýanyjy baý Türkmenistanda ýanyç gytçylygy bir näçe ýyl bäri saklanyp galýar. Aşgabatyň sowda nokatlarynda gysga döwür elletirli bolan ýumurtga ýene-de dukan tekçelerinden ýitirim boldy. Paýtagtda habarçymyz ýumurtkanyň bar bolan dukanlarynda hem onuň bahasynyň birdenkä tas 2 hisse ýokurlanandygyny aýdýar. Aşgabatyň käbir Sewitleriniň dukanlarynda ýumurtga ýene-de sowdadan ýitirim boldy. Ýogsa ýaňy ýakyna çenli 30 sany ýumurtgadan ibaret bir desse 30 manatdan, käbir dukanlarda bolsa 28,5 manatdan näçe diýseň tapdyrýardy. Käbagtlar arzanladyş yglan edilip, onuň bahasy 22 manada çenli dagy düşürilýärdi. Şu ýumurtkanyň tapdyrýan käbir dukanlarynda onuň bir dessesi eýýäm 45 manatdan bahalanýar. Ozollar bir dessesi 50 manatdan satylan öý ýumurtgasynyň bahasy hem 60 manada çenli ýetdi. Diýip Aşgabatda ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gürrüň berdi. Paýtagtyň ençemi Soltanda döwlet dukanlaryna aýlanyp gören habarçymyz ýumurtkanyň tapdyrýan sowda nokatlarynda hem onuň her müstüre çäkli möçberde satylýandygyny anyklady. Ýumurtkanyň tapdyrýan käbir döwlet dukanlarynda ol adam başyna 10dan artyk satylmaýar. Döwlete degişli beýleki sowda nokatlarynda bolsa, tekçelerde diňe ýumurtkanyň ozolky bahasyny görkezýän bildirişler dur. Hususy dukanlarda bolsa, bir ýumurtkanyň bahasy 1 manat 40 teňe, 1 manat 50 teňe aralygynda üýtgeýär. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Ýiti ykdysady çökünlükden ejir çekýän Türkmenistanlylar döwletiň degişlilikde ardan bahadan hudurlaýan ýumurtga, un, şeker ýaly itaty önümlerine garaşly bolup durýar. Emma döwlet dukanlarynda çäkli möçberde goýurylan bu azy harytlary köplenç satywda tapdyrmaýar. Raýatlar seýrik ýagdaýda satywy goýurylan itaty azyk önümleriniň hilinden hem şikaýet edýär. Yurt häkimetleri ilaty ýeňillikli azyk paýlaryny, ýagny kesitli möçberdäki şekeri, ýagy, ýumurtkany we towuk budyny ardan bahadan satmak düzgünini mundan 6 ýyl çemeti ozal girizdiler. Ýöne geçen ýylyň ýanwaryndan häkimetler bu azyk paýlarynyň köpsini ýatyryp, döwlet dukanlarynyň aglabasynda şekeriň, ýumurtkanyň, towuk budynyň bahasyny bazar nyrhy bilen deňleşdirdiler.